Açılış davaratına yurdumynyň owa hojuluk toplumuna değişli düzümlörüň ýol başlary we hünärmenleri, hormatly ýaşurlar hemde köp sanly ýaşaýjylar gatnaşdylar. Ahal vilayetinin Göktepe tarafına täze gurulan 21-nji suw göteriji bekediň açylış dawaratyna çykyş edenler, Gahryman akadamynyň we arkadaly Gahryman serdarymynyň pekin paýhasy satyna watamyzy suw gorlaryny goramagy we ondan rejeli peýdalanmagy gönükdirilen toplumlaryň çärelerini ýigdäli durmuşa geçirilýänini aýratyn belediler. Şeýle işleriň netijesinde suwdan peýdalanmagyň täzeçil usullary we onuň hukuk taýdan öpüşün edilmegi döwletimizde suw baýlyklaryndan taşytly peýdalanmaga hemde suwa bolan istegleri kanagatlandyrmaga giň mümkinçilikleri döredýär. Çykyşlarda belen şäherli häzirki döwürde suwdan aýawly peýdalanmak boýunça ozalyn gelýän asyrly däpler suw hojulugynyň infrastrukturasyny döwre batlaşdyrmak, puwdagy ilmiň gazananlaryny ekologik taýdan arasy suw taşytlagy tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça anyp balýan toplumlaryň çärelerde öz beýan tapýar. Soňra bir ýerde aýdym sağly çykyşlara uly orun berli. Davrana dowamyna desganyň gurulşyk işlerine tapatynan gurulşykçylary hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlary goşurly. Mälim şäheri suw onsanyň ýaşaýyşy üçin iň gerekli zatlaryň biridir. Halkymyz asarlaryň dowamyna suwa aýawly garap gelipdir. Ata-babalarymyz onuň her bir damjasyny altyna deňäp, suw damjasy altyn dänesi diýen parasatly jümläni döredipdirler. Soňra dawratnyjylar suw göteriji bekediň işeýiş aratynyklaryny görkezýän video şekillere tomaşa etdiler. Hemde bir ýerde goralan döwrebap suw göteriji injamlaryny tanışdylar. Döwrebap suw göteriji bekediň gurulşygy ýurdumyň hususy gurulşyk kärhanasy tarapyndan amala aşyrly. Ýurdumyzda iri taslamalar üstünlükli amala aşyrlýar. Ahal vilayetiniň Göktepe tarapynyň çägindäki ekin meýdanlaryny suwurmak maksady bilen gurulan 21-nji suw bekedi munyň aýdymy masalydyr. Derýanyň 828-nji kilometrine gurulan 21-nji suw göteriji bekediň gurulşyk işleri ýokary inženerçilik taslamy satyna ýerine ýetirildi. Bu ulgamda özgertmeleriň häsiýetli aýratynygy düýünden täze ykdysady usulla amala aşyrylýanyndan ibaratdyr. Hormatly prezidentimiň owa rehmetkeşleri bara diýen aladasy netijesinde ekinleri suw hemde owa sanagy toplumyny täze tehnikalar bilen öpüş etmek işine ägirt uly maliýe serişdeleri gönükdirilýär. Şu maksat bilen dünýäniň öňde barajy önüm enerjilerinden owa hojuluk tehnikaları ýigdäli satlanýar. Hormatly prezidentimiň owa hojuluk puwdana dünýäniň öňde barajy tejribelerini we ilmiň soňky gazananlaryny ornaşdyrmak baradaky tagallalary netijesinde bu puwdaga sany elektron ulgam arkaly dolandyrmagy girmek boýunça degişli işler anyp barlýar. Derýadan gelýän suwun ygtybaly üçinçiligini ýolagymak üçin awan kameranyň suwun ilkinji toplanýan giňişliginiň başyna gatlylar gurnaly. Suwuş ulgamna iri jesemleriň düşmeginiň hemde balyklaryň girmeginiň öňüni almak üçin siz güýçler oturduly. Bu ýerde kuwwaty 16 megabaytlyk elektrik guruldy. Beket Germaniýanyň sekundda 850 we 1200 litre barabar suw sorup çykarmagy ukyply KSB kysymly ýokary basışly 6sy işi, 2si ähtiýaç bolan jemi 8 sany suw göterijileri enjamlaşdyrly. Innomoçik kysymly motorlar döwrebap elektron dolanýyş enjamy bolan VFG tehnologiýasyna esasanýar. Bu ulgam elektrik motorlarynyň aýlaw teýildigini takyk salamaga mümkinçilik berýär. Bu esa olaryň energiýa sarp edilişini epelti derejede azaltýar. Bu enjamlaryň hyzmat ediş möhletini uzaltýar. Tassama laýyklykda Garagum derýasynyň suwy 21-nji suw göteriji bekedinden takminan 7 kilometr günorta gün matarda ýerleşýän 22-nji bekediň suw göteriji akawasyna basışly suw getiriji turbalar arkaly ýetirilýär. Şeýlelikde derýanyň suwuny onuň hanasyndan 130 metr belentlikdäki ekrançylyk meýdanlaryna ýetkisiz paýlamaga mümkinçilik dörýär. Täze suw göteriji bekediň işine öňde barajy tehnologiýalaryň şol sany ulgamy ornaşdyrmagy ähli beketleri awtomatik ýagdaýda netijeli dolandyrmaga mümkinçilik berýär. Gahryman akadamynyň binýadyny berkden ton özgertmeleri we häzirki döwürde hormatly prezidentimiň puwdagy ösdürmek boýunça amala aşyrýan işleri rowaşlyklary besenýär. Ýurdumynyň owa hojulugyna sany ulgam giňden ornaşdyrylýar. Netijede işler häzirki zaman talaplaryna laýyklykda anyp barlýar.
sany ulgamyň ornaşdyrylmagy bilen ýerine ýetirilýän işler belen sepketlerin gazanylmagyny üpjüne diýär. Dawaranyň dowamyna täze diskalaryň ulanmaga berilmegi münasibetli täze ýeňil awta ulaglar hemde döwrawap tehnikalar dawara ýagdaýda goşurly. Munyň özi bu dawara öz boşly öwüşgün çaýdy. Täze tehnikalar hemde ýeňil awta ulaglar milli däp desturlarymyza laýyklykda garşylany. Dawratnajar sewitin ekrançylyk ýerleriniň suw üçinçliginiň hasa gowlandyrylmagy üçin ähmetli bolan döwrawap gidrotehnika diskanyň açylmagy münasibetli tüýsürekden mutlaglaryny beýan etdiler. Sonra açılış dawarasy etrawyň şägine gurulan 22-nji suw göteriji bekediň şägine dowam etdi. Suw hojalarynyň döwrawap diskasynyň açylmagy münasibetli dawara atnajar suw ferişdelerinden rejeli peýdalanmaň hormatly prezidentimiz tarapyndan owasyna toplumyny ösdürmek, daşky uşagy goramak hemde ilaty arasy agyz suw bilen bökdünsiz üpjün etmek boýunça öňde goýun wezipeleriň esaslarynyň biri bolup durýanyny bellediler. Ýerde medeniýet we sungat işgärleriniň joşgyny ýerine ýetiren aýdym salary dawara aýratyn öwüşgün çaýdy. Soňra bir ýerde täze suw göteriji beketleriň gurulşyna aýratyn tapaturan işgärlere hormatly prezidentimiň adyndan suw otury goşurly. Ýordamynyň gurulşykçylary tarapyndan ýerine ýetirilen suw göteriji beketde suw hojalagynyň häzirki zaman enjamlary we usullary ornaşdyrly. Şeýlede toplumyň çägine kuwwaty 10 megawattlyk elektrik beketi guruldy. Gün panelleri, TV ışıklarını elektrik energiýasyna görüp, suwarışda ulanylýan zerur enjamlaryň üzdüksiz işlemegini üpjüne diýär. Şeýlede täze suw göteriji beketde suwarymly ýerler üçin zerur bolan suw sanyny ulgam arkaly sargyt edilip, gerekli wagtda awtomatik usulda dolandyrylýan gatlalar arkaly peýdalanylýar. Döwrawap enjamlaryň ekhatynyň sanyny ulgam arkaly dolandyrylmagy diskanyň aýratyn taraplarynyň biridir. Munyň özi hormatly prezidentimiň ýordamynyň ähli podoklaryna döwrüň soňky gazananlarynyň peýdalanylmagy, düzümlerde sany ulgamlaryň ornaşdyrylmagy baradaky tawsyrlyklaryň durmuşa geçirilýäniň aýdyn sultnamasydyr. 22-nji bekediň suw getiriji akabasyna getirilen 21-nji beketden suwun 7-si işçi, 3-si ähtiýaç bolan jemi 10 sany suw göterijiler toplumy arkaly has belentde ýerleşýän ekrançylyk meýdanlaryna paýlanylýar. Bu ýerde de kuwwaty 10 megawattlyk elektrik beketi guruldy. Şeýlede daşky we içki gatlalary goraýjy örtük bilen örtülip diametri 325 mm-den 1220 mm-çenli ululukdaky polotdan suw geçiriji turbolaryň kewşirlemek işleri ustatlyk bilen ýerine ýetirildi. Suw geçirijilaryň demir hemde awtomobil ýollary arkaly infrastruktura desgalary bilen kesişýän nokatlaryna gatnawlara bökdünçlik döretmezden gurulşyk işleri anyp barly. Akawalaryň durkunyň uzak möhletlerini awa saklamak hemde tygşytly suwars ulgamyny ýola goýmak üçin ýürüti enjamlar arkaly gazaw we beton goýmak işleri amal asyrly. Suwars ulgamy üçin jemi ozyňlygy 31275 metr bolan beton örtükli suwars akawalary we ozyňlygy 50588 metr bolan polat turbalardan ibarat bolan basyşly suw geçirjiler şekilli. Döwrawap suwars ulgamynyň ulanmaga berilmegi bilen umumy meýdany 6198 hektara barabar bolan owa hojuluk ekin meýdanlary sany ulgam arkaly tygşytly usulla suwarlýar. Gün panelleri gün şöhlenerini elektrik energiýasyna öwürip suwarışda ulanylýan zerur enjamlaryň üzlüksiz işlemegini üpjüne diýär. Akawalaryň islenlik nokodyny suwarış üçin talap edilýän suwy awtomatik usulla paýlamak we suwun iýerlýän mukdaryny gözegçilik etmek üçin gatlalar gurulýar. Suw sawajy we bewetleji gatlalaryň kömegi bilen suw beton akawada çiýşirilýär. Suwaljak ekin meýdanynyň mirawy sany ulgam arkaly suwy sargyt edýär. Sany ulgamdaky hasapda kelbir suw paýlagy gatladan geçýän hemde sargyt edilen suwlar baradaky ähli maglumatlar görnýär we daýhanlaryň talabyna görä rejelenen sagatlarda suw paýlagy gatlalar açylyp ekin meýdanlaryny suwarlýar. Dawara atnaşylar ýurdumyza azyk bolşugyny öwretmek, owa hojuluk toplumyny ösdürmek, onuň maddi tehniki binýadyny puhtalandyrmak, täze desgalary gurmak we bar bolanlarynyň durkuny täzelemek, hemde goşmaşa suw gorlaryny öwretmek arkaly halkymyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasa gowlandyrma orny edýän ýygylar aradalary hemde dördük berýän giň mümkinçilikleri üçin türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymda alkyş sözlerini beýan etdiler.
Aşgabat şäherine Garagum derýasynyň 793 kilometrine gurulan suw akamyny sağlaýjy, bekleýici desganyň açylyş dabarasy hem ýatdan çykmajak pursatlar öseni. Dabarada gutlaw sözlerden çykyş edenleriň belleşi ýaly Türkmenistanyny suw serişlerini dolandyrmak we gorap saklamak. Suwun gosmaçy gorlaryny döretmek, şäherleriň, owalaryň suw üçinçiligini gowlandyrmak, suw howdanlarynyň gowrumyny, derýalaryň suwuruş we lagym ulgamlarynyň geçerjili ukybyny ýokurandyrmak boýunça işleriň kämilleşdirilmegine izler ünserliýär. Şu maksatlar bilen degişli taslamalar durmuş geçirilýär. Bu dog üçin ýörüte tehnikalary täze enjamlar satyn alýar. Şunno Altnasır Türkmen köýüniň taslamasynyň durmuş geçirilmegi aýratyn ähmiýet eder. Bu suw howdanynyň çylşyrynly gidrotehnika desgasynyň gurulmagy ýurdumyzda ykdysady we durmuş wezipeleriniň tutuş merkezi heptinde ekologik awadançylyk bilen bagly meseleleriň üstün çözülmegine ýardym bermäge gönükdirilendir. Açylyş dawrasynyň dowamyna desganyň gurulşyny tapawutlanan gurulşçylary hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar gowşurly. Äderki wagtda Türkmenistanyň suw hojalygynyň şol sanyna paýtatymyzyň agyz suw üçinçilik ulgamynyň tehnik binýady izleri poturundyrylyp, onuň dogrulaşdyrylmagyna ýeri mali ferişler gönükdirilýär. Şunuň bilen bir hatarda äderki zaman enjamlar ornaşdyrylan suw arasylyjy desgasy gurulyp ulanmagy berilýär. Aşgabat şäher häkimleriniň buýrumysy esasynda gurulan suw akymyny sağlaýjy, bekleýici täze Döwrowap desga ak mermerli paýtatymyzyň hojalyk we agyz suw üçinçiliginiň derejesini hasy ýokurandyrmakda möhüm ähmiýet eder. Naqtalyşy Türkmenistana ýeňlerilän ýer özgörtmeler maksatnamasynyň şähertlerine dürli ähmiýetli köp sany desgalar izleri bina edilýär. Bu ulgamda öňde bardy tehnologiýalaryň we işläp taýýarlamalaryň işçiň ornaşdyrylmagy bilen inженер tehnik desgalary dol döwratlaşdyrylýar. Munyň özi uzak möhletliğin esasen netijeli iş urulmatdaşyk üçin giň mümkinçilikler açýar. Joşguny aýdym sağda çykyşlaryny goşan dabaranyň dowamyny oňatlaşanlar suw akymyny sağlaýjy, bekleýici desganyň mümkinçiliklerini tanışdylar. Täze gidrotehnika desganyň kuwatlylygy sekundda 181 kub metre deň bolan suwy geçirmäge deň bolup, ähli işler awtomatik ýagdaýda dolandyrylýar. Suw desgasynyň gatlaklary elektromehanika usulyna açylyp ýapylyp, suwun we onuň töweregindäki ýagdaýlara sany ulgam arkaly gözetçilik edilýär. Mundan başga degişli dolandyrşyny hody ýalňyç enjam bilen üpçündilip, Garagum derýa birleşiginiň aratlyşyk toruna birikdirilenler. Taslamanyň durmuş geçirmegiň şähertlerinde sany ulgamyň mümkinçilikleriniň dol derejede peýdalanmagy bu desganyň esasy aýratyndygydyr. Dawara gatnaşanlar diýarymyzyň täze taryhyny altyn harplar bilen ýazylan garaşsyz, baky bitirip Türkmenistan bedew batlat muradyň mekan ýeriniň ajaýyp wakalarynyň üstüne ýetiren täze gidrotehnika desgalarynyň dabarly ýagdaýda açylma münasibetli tüýsürekden gutladylar. Şeýle hem olar watanymyzyň durnukly ösüşi, halkymyzyň bagtyýar ýaşaýşy ugruna durmuş geçirilýän giňgirimli işler üçin gahrman arka damyda hem de arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyklaryny beýan etdiler.